Türkmenistanyň adatdan daşary sowuk howa dowam edýän Mahaly Balkan welaýatynyň dürli sebitlerini ýyladyş ulgamlarynyň gazyp üçinçiligi bilen bagly aladalaryň fonuny hususy önüm öndürjüleriň gazy kesilýär. Balkanawar şäherine Gyzlarbad, Bereket we Magtumly traplaryny howanyň aşy sowumugy bilen ýyladyşhanalaryň we çörek sowdasy bilen meşgullanýan hususy telekeçileriň gazyp üçinçiligi kesilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 15 ýanwarda sebitden habar berdi. Yerli ýaşaýjylar hususy önüm öndürjüleriň gazyp üçinçiliginiň kesilmeginiň ýyladyş ulgamlarynyň bu gazanlaryna zerur bolan tebii gazyň ýetmeýäni bilen düşündirilýänini aýdýarlar. Bu ýagdaý tamdyr çöregini öndürýän hususy telekeçileriň hemde ýyladyşhana ýerleriniň önümçilik bilen meşgullanmagyna oňaýsyz täsir ýetirýär. Gazyp üçinçiliginiň kesilmegi tamdyrda çörek pişirip satýan hususiýetçileriň adatdan daşary şäherlere ýüzürmegine alyp gelýär. Olaryň aglabasy tamdyrlarda odun ýa-da mebel galandylaryny ýakyp çörek pişirmäge çalışýarlar. Ýöne şäher ýerlerine odun ýaklayan tamdyrlardan çykýan tüsseler häkimetleriň şäherde tüsse çykmagyna gadaganlyk girizmegini alyp gelýär. Şäher ýerlerinde öý dolandyryş edaralarynyň işgärleri tüsse bolmasyn diýip tamdyrda odun ýakylmagyny hem gadagan etdiler. Şeýlelikde tamdyr çöreginiň önümçiligi bilen meşgullanýan ençeme aýal gyýdylar işsiz galdylar. Telekeçiler girdejisiz galdylar. Diýip hususiýetçiler aýdýarlar. Hususy önüm öndürjüleriň gazyp üçinçiliginiň kesilmeginiň bahar aýlaryna çenli dowam etmegine garaşlýar. 1-nji marta çenli düýbinden gadagan ediler. Diýip hususy önümçilik kärhanasynyň gazyp üçinçiligi wagtdaýyn kesilen bir telekeçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Tebii gaz gorlarynyň suwut edilen möçberleri boýunça dünýä ýurtlarynyň arasyny öňnä korunyr elýän Türkmenistana tamdyr çöreginiň önümçiligi we ýyladyşhana işleri möhüm durmuş tesgalarynyň gazy etmeçiligi bilen bagly aladalaryň arasyna bökdülýär. Gyzlarbad we Bereket etraplaryna mewe we göýekbakça önümlerini ösdürip ýetişdirýän ýyladyşhana eýeleri oba hojalyk önümlerini sowuk urýanlygyny, olaryň zaýlanýanyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy soňky bir näçe gün bäri sebitden käbir künjeklerinde howanyň temperaturasynyň -15 gradusa çenli sowanlygyny habar berýär. Yerli ýaşaýjylar sebitde soňky bir näçe gün bäri dowam edýän sowuk howanyň taryhda ören seyrek bolandygyny aýdýarlar. Ýyladyşhanalar şeýle sowuk howa niýetlenmedik, olary ätiýaç odun bilen gyzdyrmak hem göz öňüne tutulmadyk diýip Balkany önüm öndürjüler aýdýarlar.